Türkmen halkyny ady bilen gorkutulup gelinen. İçinde nämeleriň bolup geçýänligi bu neçenli aşkar bolmadyk. Diňe halk arasynda ol ýeri dowduk, içine salynan diri çykmaýar diýilip gorku bilen ýatlanylýan Owadan Depe türmesiniň sırlary açylyp başlady. 30 ýanwarda Halkyň Sesi media kanalynda ýayınlanan Dowdakyň şaýatlary atly gepleşikde Safarykly imam alyp barmagynda ömrüniň 17 ýylyny Owadan Depe türmesinde jebir-jepalar, kemsitmeler, açlyklar we ýersiz ýere taýaklanmalar bilen geçiren Eýranly türkmen Ak Ataway Gurban bilen gürrüňdeşlik boldy. Yeni Balnita'ya geldim Yaramani. Ondan sonra Owadan Depe'ye getirdiler. Owadan Depe şu täze açyldy. O düýür toğum ýokdy, suwam kanalyň suwy. Owadan Depe el çatlanışda bir Hudaý tapdan adama düşündirýärdi. Yaman kani ýetýärdiler. Ama onu öz günnügini açyp bardy. Taňryň günde bersen, ýa günne de gelýärdi. Maskel daýy adamlar ýa gözi görnýär. Ýüzüň keşimine görkezden hemmeden istarsmen. Şundan gelýär, karmoşka naçy pulunuz barmy? Bir $20, $50 bersen atin kapyňda sana. Ýa zat diýip, çok pulun bolmasa da kapyny açyp çykaryp hemmesini şunu urup ýeňişden ýypçyga da alyp gitýär. Sebäp näme? Bir sebäp bir zatda bolýandyr. Sebäp gerekdir. Hemmesini urýarlar. Sebäpsiz. Ama o kanunlar şeydir, anlatan gelýär. Kakaflar astadış urup $20, $50 bahası var şu. Çok berdiňe demeri işleri yok. Bermeden de taşar çıkıp ýetişýär. O taýdaky Owadan Depe'däki oturan adamlar $20 ýerden almaly. Perdaçy berilmeýän bolsa, ýa şo milisiýeler atlar şolaň üstülen alýarlar, dä diýerler. Şu milisiýalar gelýär, şo biri gepleşýän zat etken üýüne hat ýazýarlar, mal ýabar. $100, $205, ne gerek ýazýarlar. Ya. Onu alıp gelende 20%'den alıyor şu. İkinci blokta adamları işledik, ağaçtan urup helak öldüren adamları kinden ağaçları gün yaşıp geliyken men oturan kamera varata karşı bakıp olsan karacığından görünüyordu. Maşin geliyeni giyip çıkayanları. Kinden ağaçları gün yaşıp geliyken yoğuran pakirleri Toyota maşin götü çatırlı çekili çok yüklep alıp gidiyorum. Niye gidiyorlarını bilemem. Yani biliyordum şoları üylerine kavuşamayan biliyordum mesela. Ak Ataway Gurban bu söhbetdeşligi başyndan geçenleri gürrüň bermek üçin däl, tutsawlukdaky 17 ýylynyň her bir gününde zulüm eden zalimlardan hasap soramak üçin edýänligini aýtdy.